Paytagtymyzyň Kaşan teatrlarynyň birine dep bolşýaly. O wadly ýaňlanýan aýdym saatlardan göwüni hoş bolup oturan märekeniň ýüzi alaýatdy. Sahnada şirinlik bilen ýerine ýetirilýän aýdym saatlaryň ählisen sungutyň äpet çynarlarynyň, sungut ýaýlasynyň gujok aýdym saat çeminlerinden meşhur dinan bagşylaryň dünýä ýaly sungut ýaýlasynyň bir salymlyk mihmany bolup seýil edenleriň içinde işçilerim, lukmanlarym, mugollumlardyr, taliplerim, ýadyjy şahirlerim bardy. Onsoň eline galamyňy alyp, dinan bagşylaryň dörüjlük ýoluna uly baha berip, oturanlara goşulyp, senem olaryň tebiği dehinleri hakda tolgunyp bir zatlary ýazmagy girişersiň. Howa, halipeler hakda kän zatlary ýazylypdy, ýene de ýazylar. Aýdym saat, bagşy saatynlar barada söhbet etmek, olaryň mahmal owazlaryny deňlemek her birimiz üçin gyzykly. Insan göwüni oňa hemişe maýyl. Türkmeniň bagşçylyk sungutyny guýma gursok, ýeti dehinli, ustad denan bagşylarsyz göz getirmek asla mümkin näl. Yaşam döwürlerine bilbil kimin şirin owazy beslenen ajaýyp sungutlary bilen ular biziň häzirki aýdym saat sungutymyzyň ösüş ýoluna şöhret açýar. Olaryň aýdyn aýdymlary kalplara ornaşyp göwünlere ganyt berýär. Şol hoş owazlary deňläp bu owadan zeminiň hatda nurludygyna göz ýetirýärsiň. Türkmen halkymyz bolsa hemişe öz ustaatlarynyň harpatyny saklamagy başaran halk. Aşıklar mahracı yayra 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 yenen adete muhabbeti cidrey ayrılık acı. Kämillerin edehedi her zaman kesbini yürütçük şägirt taýlaýa. Aňda baryn, kalpda baryn aýaman, adam ödün adamlara paýlaýa. Begenip, guwunyp, şatlanyp, böküp, inçe duýgusundan dünýä erş çekip, kalbyny keşde öýdümlere paýlaýa, gadal goşga, aýdymlara paýlaýa. Adam ödün adamlara paýlaýa. Sen bilmezsen alemin halim, aňay kim bilir, kim bilir. Mukamyň Sırrı filmindäki baş kahraman Karkaranyň aýdymlaryna aýdyn bagşy denanyň şirin owazy ýüregiňi eýelýär. Zenan bagşy diýilenne ustad bagşymyz Nabat Nur Muhammedowa ýadyna düşýär. Halkın kalbine giren bizenan milli sungutumyzda öz ýoluny ıkrar eden bagşylarymyzyň biri. Ol şirwan perdelerden gaýdýan şirin aýdymlary bilen halkın kalbyny teňipdi. Halk arasyna aýal bagşy diýen adalan halwiken sungutyny ýörüdüp ustad bagşylaryň hataryna goşulypdy. Sen alemin halim, aňay kim bilir, kim bilir. Hey arteley, hey. Türkmenistanyň halk artisti Nabat Nur Muhammedowa barada bir gurun edilenine, şägird hökmünde bir aýdara, şol hakynda ýatlara gatydatken sebäbi dinanmagy bolup bir aýdym saat ýolundan başlangyda esasy bir haýdam bolsa bir halipany özüňe halipa tutunmaly,
aydym bolsa bir Galipanyň ýolundan aydym aýtmaly bolýa. Menem ýaşlygymdan özüm aydym saatsyna bolan höwesim çart etme medfatyna kalsa gurarlar toparny etdi. Ýaşlygymdan aydym aýtmany gowarýadym. Şol ilmidama dutar saguranyň gapdandan aydym aýtmaklygy söýýädim. Ýaş döwrümde Aşyk şäherindäki çağlar ýetgenjekler mektebine gatnap şo taýda dutar saguranyň aydym saat öwrenip bagşy durduly anaýfdan köp aydym saat sunutynyň aýdylyşyny, çalyşyny öwrendim. Ilkinji maňa halipalyk eden adam şol. Onuň şeýdibem aydym saata bolan höwes martdy mektepde okuyan döwrümde de aydym aýtman, saat çalman gowarýadym. Şo dutar sagurany bilen ilmidama mektep döwründe bir ýaşlar bilen birle gidip aydym saat aýdyp, öz aydym saatymy halka ýetirýärdim. Türkmeniň belli meşhur bagşylary Meni Garaýew, Dört Guldur Lana Muradow, Biwel Muradowa, ýene de şolar ýa bir näçe Orhan Nepe Döwlet Nazarow, Nurýagdy Bayramow, Sadanlardan Ahmurat Şaryf, Ýolaman Nurimow, Ýagmur Nurýeliw, Ahmet Ana Muradow ýaly bir näçe Ustat Halipa bagşylary bilen bile işlemek meýsir etdi. Ilmidama şolar bilen telewizionyada, radio ýaýlanlaryna çykyş edýärdik. Ýene şolardan köp aydymlar öwrendim men. Ýöne itaatine bir özüň aydym saat saýlap alanda, özüň bir haýsam orada bir halipanyň ýolundan ýöremeli bolýa. Şonu itaati menne şu Nawat Halipa bolan söýgü, Nawat Halipany tanamaklyk belli rejissörmi Türkmenistanyň halk artisti Altygarlyýewiň Mukamy Syra adly kino filmine şu bagşy Zenan geçen bagşylama hakkında o film döredildi itaati Zenan maşakyna. Şonu da şol filmde de Türkmenistanyň halk artisti Elizaveta Garaýewa Karkaranyň keşfinde şol oýnap saatlyk bilen alynan filmleriň birinde. Karkaranyň aýdýan aýdymlaryny Nawat Nurmuhamedow ýerine ýetirýän eken. Ýaş mektepde okuyan döwrümde de şo filmi görýärdik. Şonu da şo dutar gurnugyna gatnaýan döwrümde de hatamyr şo Karkaranyň bir ezberlik bilen halk köpçüliginiň öňüne çykyp dutar çalyp aýdym aýtýan görümde şu öz gatnaýan bagşçylyk ýolumyň hatam maňa ýakynlygyny, şoňa bolan höwesimi artdyrdy da şol film. Meşhur bagşylarymyz bardy, Akçul Muradowa, Sülgün Meretgeliwa, Nur Cemal Adiýewa ýaly meşhurlyk gazanan bagşylary bar. Olaram usatlyk bilen ýerine ýetirýärler ýöne her bir adamynyň, her bir bagşynyň tadanlarynyň özüni ýakyn kabul edýän bagşy tadanlary bolýar. Meniň ýüregimde yer alan bagşy şo Nawat Nurmuhamedow bolup, şonuň aýdýan aýdymlary maňa hat ýakyn geldi. Türkmenistanyň halk artisti Nawat Nurmuhamedow 1926-njy ýylda Qaqa etrawynyň çukur agyl owasyna dünýäine. Ol aýdym saady çağılykdan emrinýär. Toýlarda, radioda dutaryň owazyny ýa-da aýdymyň sesini eşitse, bar işini taşlap dinleýär eken. Şol döwürler Zenan maşgaly bolup, eline dutar alyp, halkyň öňüne çykaýmak aňsat dälen bolsa, ýaş gyz bagşyçylyk ýoluny saýrýar. 1940-njy ýylda Nawatlaryň maşgaly Aşgabatda göçüp gelýär. Aýdym saady bolan höwes Nawady şol wagtky Türkmen Döwlet Filharmoniýasynyň halk saz gurallary toparyna getirýär. Sino topary ýaş gyzyň sesini dinläp, oňa ýokary baha berýär. Şeýdibem Nawady 1942-njy ýylda şol topary işe kabul edýärler. Şol wagtlar ol 16 ýaşyndady. Zehinli gyz bagşçylyk kärine ihras bilen ýapyşýar.
Ul Sakı Jebbarowdan aýdym öwrense, Mylly Täşmiradowdan saz çalmagy öwrenip başlaýar. Nawat öýleriniň iň uly çagatydy. Onun jigileri Ogul Gurban bilen Meret Nawady öýkünüp aýdym ekenler. Aslanım sever yar gitti Ýokary okuw mekdebini okuyan döwrümde men şonu Nawat Halypanyň aýdýanyny bilemokdym. Elizabeta Garaýewa şu artist ýerine ýetirýändir öýdýädim. Sebäbi ýaş bolýan şu artistler aýdym-aýdanna şu aýdymam şolar özleri ýerine ýetirýändir öýdüp pikir edýädim. Men öňde otursam ol beýle derken hakykatynda ony belli bir bagşylar her bir filmde bagşynyň aýdymlaryny alynýan eken şo taýdan filmde gojaly bagşy bilen Karkarak ýarşýar da şonu gojaly bagşynyň aýdymyny ballymat gelip Nawat Nurmuhammedowa ýerine ýetiripdir. Kelep bile verdi cevreye cefane. Sen bilmesen alemin halim, anay kim bilir, inni kim bilir. İl garamatıylar, soğukiyeye sapane. Sen bilmesen alemin halim, anay kim bilir, inni kim bilir. Sen bilmesen alemin halim, anay kim bilir, inni kim bilir. Hey arteley, hey. Sen bilmesen alemin halim, anay kim bilir, inni kim bilir. Hey arteley, hey. Sen bilmesen alemin halim, anay kim bilir, inni kim bilir. Şu filmi iyidi giderli her kadar dinlämde şol aýdymlar telewizionýa kim bilir takip Cemalyan aýdymlar aýdýady bolyn şol aýdymlar men elime dama şol gaýbana öwrenip ýazgylan üstünden dinläp onu itaatan şol ýokary okuw mekdebini tamamlam soň şol Türkmen telewizionýasynyň radiosynyň halkta guralary topuryna işe baramda şol Nawat Halypanyň gapdalyna sadanarlyk eden adamlar var da Nawat Halypa işleýän döwründe ýazgylaryna da bile sadanarlyk eden adamlar Atawliýew Türkmenistan halk artisti belli gyzykçy Akpınar Çariýew, Ýagmur Nurýeliýew ýaly usta sadanlar şol Halypanyň ýanyna sadanarlyk eden şol Halypanyň aýdymlarynyň sazlaryny hem öwrenýärdim. Sebäbi meniň özüm esasy şol
aýdýan aýdymlarymy çalyp aýdýan. Şol haýda aýdymda da çalman bir hili aýtsam bu ýerine düşmeýän ýaly bolýar-da özüm şu aýdymy gowy çalyp aýtsam hazam bir gowy ýakyn bolýar. Şu aýdymlarna monyň her bir jikmejik fetrini, her kakuny, her bir basyny özüm ýygy giderli şu taýdanlar bilen bile öwrenip ýerine ýetirýärdik. Yaş bagşy Merike'nin öňüne çykyp konsertlerdi tapranýar. Şol ýerler urşun gadaply döwrüdi. Bagşy taýdanlaryň şirwan perdelerine ýanglanýan aýdym sahatlary hemme zat front üçinip işleýän adamlaryň ruhlaryny belinde götürýärdi. Bagşy gyd üçin uruşda söwüşip beren eskerleriň öňüne çykyş etmek nawady tolgunurupdy. 17 ýaşly gyd bolup, uruşun iň gadaply günlerine çykyş etmek gahramançylykdy. Allym merdimli söwüşüň aratyna din jalmaga sehelçe pursat bolan eskerlere aýdym bermek jogapkärlidi. Onuň mahmal owazy eskerlere dogduk depäň sergin şemali, ene hudisi, yar kasamy, uyo nähriwanlygy bolup ýanglanýardy. Şol owadlarda güýç hem gaýrat bardy. Halypanyň özüm işlendi urun gurrun berýärdi. Ýaşam bolsam gidip şo taýda bir toporlar döredilip durşanna da uruş döwrüne gidip şo eskerleň öňüne çykyş edýän ekenlerde şo ýaly kynçylyklary bilen şo aýdym sady bolan höwezi şonu şol döwürlerden hem alyp geçipdir da onuň diňe aýdym sady aýtmak därli näme bir ýylyň halkyň içinde denan bolup halkyň öňüne çykyş etmekle aýdym aýtmakly aýp görülýär. Nawat Halypada aýdýan döwrüm şo ýalyrak döwür eken. Aşık Necip yar yoluna başlayıve, hayt aşık işte vakti dardın duyve. Ay, sen ne gayaglar temedin derim yayve. Ey, dülpidiri uşanma, sen de geldim ya toyu geldim mi?
Belki bagşy dinanlar bilen tapawatlykda halipanyň depkinli aýdym aýdyşy sadanlar bilen işte oturan wagtymyzda gurrun edýärdiler de baş halipanyň ýanyna çalsaň gaty bir çeýrek oturaýmasaň başardan okuşy. Sebebi aýdanda da şeýle depkin bilen aýdýa soňunyň menim ilmi dama öwrünümde şu diňe bir ýalgylan üstünden öwrünüňde diňläp ýetişip bolanokda sebebi çalt depkinni sözlerinim aýdymnam özi bir çalt depkinni aýdýa bolun onu diňläp ýa alyp öwrenip ýetişmeýärdim onuň şoň ýanyna taýdanlarlygydan halipalardan haýyş edip şolaň halipa ýüregine bagna düşýän bolmaly men onuň şondan onuň bir gün ýağmuraga şeýdi şemşat fenidi bir kösünüp ýörme men halipa bilen tanıştyryn fenidi nawat halipa bilen idi menim onuň öýrekden gelip bara şu halipanyň hakykatda da şu bizim aramızda işlemede de şoň bardygyna begendim. Onuň şu günden başlap men ýağmuragan gününe goýmadym. Halipa haçan sen men ekçek şolara haçan sen men tanıştyrýan. Onuň şeýdip halis onuň ýağmuragan goýmasaň bir gün işden soň bile gitdik bolşa Garadama gowasyna ýaşaýan eken gidip barýat bolan şol nawat halipa näýilrek dinan maşka ýa barsaň bir hili bolup bizi kabul etmeýän uraýarmyka ýa daşky keşfine gelke şol bir barýan wagtyň aralygyna kidisik wagt bolan kelleme her hil pikir gelip barýanna onuň ýağmuragada men ýüzümden aňandyrdan şemşal alad etme nawat halipa şeýle gowdurny seni öz gyýdýal kabul eder seni arkyn özüň duýsana diýip maňa göňlük berip garas edip şolara bardy onuň bardyk bolyn nawat halipa çörek ýapdyran eken hamdyrda ilkinji pursat onu men onu nawat halipa döremeýdim dogry aýtsam iniş alyp howla girip bir nawat halipa bamy diýdirjek öz ýamdan boly pikirim bolýa olar ýaly meşgul bagşylar şular ýalyk bir tamdyra çörek ýapyp bir diňe aýdymdan başga zat bilen meşgul bolýanyr üýt men pikir bolýa adamda sebebi sirede otursam ol hakykatda da bir şeýle bir ýöne köýden gelen bir şeýle mehriban dinan eken onuň näme bir näçe töwreme maşgalatyny köp çagaly gyýlary bar eken şeýdip bardyk onuň gelgýdym gel bolup howlaşyp men toparlap hemmeti öýe sallar onuň öýe girdik menem näme bir hili anqatan kabul batýarna onuň gyýdym gowmýagdalan onuň sesem mara şo aýdym aýdýar eken şonuň öz gürleşim öz aýdym aýdanna sesi başga bolýar käbir adamyň gürläne başgarak bolýar da ýöne nawat halipanyň öz gürleşi aýdym aýdyşy ikisidiň eken gydyň tandyrdan çykan çöregi hüdretdi şeýdip gydyňjak çöregi galgydym iyi işdip çay nahar hüdürledi onuň ýağmuragy bilen näme olar öňdenim gatnaşyp ýören soňlar olar öz arasynda durmuşy bir dörejilik hakyny gurrun etişdiler menem näme ýaş olaň arasyna şolaň gurruny diňläp näme hakyny gurrun etseler dikkat bilen diňläp oturýarna onuň soňunyň maňa geçdilerini täze gelen şähertlerimiň biri özüm aýdym sada gowurya esadan şu bagşylyk ýoluny taýlap Nur Cemalyň aýdymlary we Sülgüniň aýdymlary we Akçawlyň aýdymlary bolan olar bilen kän gyzyklanman esadan awasy aýdymyň diýip durda şu diýdi. Aýdymlarym diýip durmasa näme? Muny men hökman öz bilýänji aýdymlarym öwre dörnüm, gatna bergýdym, gelibergin. Arkyn çekinmedi öz öýüňe ýaly. Sen bir gyýdym morsun da diýdi. Gyýlarym onuň şu bileji oturda olaram. Ije aýtdym men radioda zata dinleýärdiga ije şo goýda şu sen aýdymlaň aýdýada diýip yglaşyp şu teleýaýlym bolsun ýa radioýlym bolsun gelip maňa boşlaýarlar diýe menem onu bilmeýän tarap şeýlemi gyýdym men aýdymlama men diýýäm şo aýdymlar diýädim diýe ýöne men bilip durlun ýa be meňem ugrumdan meňem aýdym aýtışma men edip aýdym aýdýan bagş ýörede o diýip öz ýandan begenýädim diýe özüň begenini aýdyp şeýdip şu günden başlap onu sen hergede ýağmuragany kösäp ýörme özüň çyk gelibergin şeýdip ugurup durdy.
her vakti bil öptü yandım ve yetti. Aşık garip yolun tuttu ne bağlıydı ne bağlan, ne bağlıydı ne bağlan. Ah ne bağlıydı ne bağlan. Aşık garip yolun tuttu ne bağlıydı ne bağlan, ne bağlıydı ne bağlan. Şu mukamı şu filmin çıktı bolýan ýa Nawat Halipa men hakkında döredilýän ýaly boldy şo göwnüme diýe altygarly men üçin döreddi diýen şu filmi diýedi diýe. Ay aşık olup çevremeni çekmeyin an çekmeyin on çekmeyin. Ay onun aşıklığı aktıbar olmadı eydir olmaz eydir olmaz. Ay yar yolunda gözde yaşın dökmeyin ey dökmeyin. Onun sözüyle aşıklar olmaz gelin ey vah vah oy. Ah gelin ey vah vah oy. Bereketla başarım, bereketla. Ay. Şaşırma haklını şahlını yitirme, yitirme ya gelgene yitirme. Ye dostum doğru kulağı getirme ya getirme. Aşıklarımın işinden kıybolma gelgene vah vah vah. Ah gelgene gelgene. Berekella. Teninin hiçbir açıyından görmedim Tenimi bileni ben şuna divrana Türmedim ağladım ya Amir teninin ayağımı can vermedim Sen bilmezsen benim halim kim bilir Allah'ım ya Teleyalimde işlep yorkam Akmumot Aşirif ha men zenan başvarada yürütü tele yaylim için oyun yazdım deyip ol bana gorkozi ben o barada oylanıp pikirlenip ondan soň hep yoldaşlar bilen dostlar bilen maslahatlaşamda Oraz Akmamedov diýen dramaturg olum şol teleýaýlymda işleýärdi. Men şoň bilen guruluşamda ol görüp elimdäki tele oýuny görüp Zenan Bagşy. Onun bu manasyny men Akmamedovdan eşitdim. Muň adyna üýtgesseňiz gowy boljak diýdi. Nähili gowy boljak? Egerde şu oýunyň manasyna seredeňde perdentten ayran perdeler diýsen, hasy yerlikli boljak diýip. Ol maslahat berdi. Beýleki ýoldaşlar omany dogry kabul etdiler. Saýybyň aýdymny kime bersem kam diýen men pikir döredi. Olar bizde başga da Akjogul Muradowa, Türkmenistanyň halk başçysy, Tülgün Beretgelli wa, Türkmenistanyň atgazanan başçysy, Nur Cemal Adiwa, Türkmenistanyň atgazanan başçysy. Men bulan aýdymlarynyň hemmesini dinledim. Ýöne men göwnüme yaran Nawat Bagşyň aýdymlary men göwnüme yarady. Ol Nawat Bagşyň sesine bäsleşip bilýän erkek adamyňam utaýda ol oýuna sesi gerek ahir. Men şonu da bir sahyjy bar foňam.
bir ora salırıngam. Beyleki belli bağışılan aydımlarını hemmesini dinlep men ahirine magtumuluk garlifun aydımlarını körü gocalayı derek ayttırsam diyen fikir bir yollaşlam ile maslahatlaşamda olur oňladylar. Şu oyun şeýle şoğlu bolan soň hemme kişi kızıklanıp onu yenide bir näçe gezek gaýtalamamy haýş edip näçe hatlar geldi. Ine şundan soň men şol oyunu goýanymdan soň men Kılıçberdiýew Türkmenistanyň halk artisti bilen tanıştım. Şol sen gördüňmi şolu maňa näme aýdy biljek diýip şolaň öýüne bardım. Barsam Alty Garliýew oturan eken. O bilen men salamlaşyp hala hal sorandan soň o öýdi sen telewizioriň eşkärmi hawa. Ýaňy ýakynny prezidentden aýran perdeler diýip oyun bolupdyr. Men görüp bilmänlerin. Şol inni gaýtalanan okunka diýip menden sorady. Ay menem şol ertede bir un gaýtalanmaly diýip ben onu aýtdym. Bir un onu men şonu görürnip aýtdy. Ine soň men olardan sorabam bilmedim. Nähili kemma nähili ýagdaý edemde gowuljokdygyny. Ýöne onu ikinci gezek gaýtalap ile gör ködenmi günümizin irden saat 9'da işe gelemde eýam Alty Garliýewiň kömekçisi gelip kapıda teleýaýlamy işinde duran eken. Ol menden sen Kadir Rahif senmi diýip sorda, o men onu meni Altaga iýerdi. Sen şol aýdymlary kör gojala aýtdyran aýdymgam sahibi aýtdyran aýdymgam ondan soň ol meýdana alan kino kadrlangam bersin diýip haýşede diýdi. Men öňüm olar ýaly belli restoranlary onu ýaly haýş bilen gelse ben ikellep oňa berdim. Ine şondan soň şol oýundan soň ol eýam özüniň mukamyň syry diýen kino taýýarlap beren ekeni, hemem şonu şol prezidentden aýran perdeler diýen oýunu görüp, öňkü artistlaryň esasyny çalşyryp, men sahibiň keşfini Liza Garaýewa beripdim. Hemem ol kör gojalyň keşfini bolsa Murat Niýazowa beripdim. Ine şol oýunu görüp, şondan soň ol ikisinem üýtgedip Liza Garaýewany hemem Murat Niýazowy kör gojalyň keşfini anamy. Sıradıydırma düşman ala dostuma, ala Ente aýdym eşdemek. Şert tutaryn kırşyny. Anıyorum kara karanlığın elinde. Yar aman aman haraptır, cana kadar beni bir yar birer oye. Yavre. Ay, uşana yalvar, fiyadır pini daraptır. Hazır adamlar. Hazır. Şana yalıp kıyarım, gün araptır, cana kadar ahmeni şol yarar. Can, hayre karkara.
Söyle. Nere kella karkara? Käbir aydınlar var, ne takipçi mahalliye, kim bilir diýen aydınlar, telbiniýa diýen aydınlary öwrenmez hat kyn düşdümaň sebäbi bir kynrak halk aydınlaryň bir bagışlaýanrak aydymlar da onu şu aydymlar öwrenemde de halipalardan çalynşyny öwrenýädim, özüm aýdyp geçýädim ýöne hiç bir hil maňa öz göwnüme ýara nokta bir kimçiligim bar ýalyk bolup durýardy sebäbi nem edil nawat halipa bolup bolmaýan Yokman bir adam ökünüp edil şo boljak bolmaly. Belli bir halipany özüňe ýörelgi edip, şo halipany özüňe halipa tutunmaly bolýany öz aýdyşyňam bolmaly. Her bir aýdan aýdym şo halipadan öwrenmen, daşyndan meni halipadan öwrenen aýdymlanmady. Ne 4 guldur diýipdir hem kän aýdymlar öwrendim. Ýetadiňan maşlan aýdym aýdyş maňa hat bir ýakynrak bolanyň şo nawat halipany saýladym onuň halipanyň özü bilen duşmak hamam bir näçe aýdymlarny öwrenip iýem. Radio aýdymlarda, tele aýdymlarda ýerine ýetirýärdim da onu şol ýetadi, şo tünleri diýen aýdymyny bir aýdyp bermäňe diýdi. Onu şona dutar bilen iki dutarda aýdyp görkezdim onu. Şonu da onu sözünü, sadyny adaçyk kimterek gaýdýan ýerler bar eken. Şonu da onu maňa ştaýyn şeýler aýdyp aýdaýyn. Onu bokurdan onu çukullu adam berjek bolýardym da men. Olin aýşo ýetadi şemşaçany şo çukullu bermän aýdaýsana diýdi. Bir onuň işe bar ýakam taksuluğuna minnim bolun. Şonu radyoda Nawat halipanyň aýdymlary gidip dur eken. Sürjä şu aýdymyň sesini gatyraga çaýyn diýdim. Onuň açdy, şonu tünleriýe diýen aýdymy gidip dur halipanyň. Eýem şu näçe ýyllar aýdyp ýörnä şu tünleriýe diýen aýdym bolun. Şonu da kim tara gaýdýan ýerler bar eken. Halipa düýünden başga edip aýdýan eken. Näçe diňleýän bolun, näşün men borly sözüni, sadyny dogry edip aýdýam kam diýän bolun. Her gedekde öz bir ýalňyşyň kiçirägem boldy, bir ýalňyşyň tapýan da. Haynım kül oldu yadem de kısmetini ezan şu oldu. Ayazdan aylanma yedayil oldu. Haynım derya senin izan garip izan geçti mi? El hafif el hafif el hafif boyundan. Denizin ay ay zalim derya senin garibin zan geçti mi?
höpis ey el höpis boyumdan benim ay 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 Tünü derya senin garibeyden geçtim ey. Men özüm Maya Kulibadnak Türkmen Milli Konservatoriýasyna bagşym bolup işläp ýörne Halipa şähertlik ýolu boýunça rahmet çekýän ýöne indi şu wagt oturup pikir edýän bolun men Halipam gaty din adam eken sebäbi şol meniň hakykatda Sahip Cemalýan aýdymda gaty kıyılaydymda ol. Onuň şonu özüm bilýän şu ýalňyşyraga aýdýan sadyny gaty çalyp bilmeýän aýdýan oň ýeke dutarda aýdyp beren dedil. Gıcakçı bilen barıp aydan yalan bolanok da sebäbi ýaňda sadanna bilen aýdanda ýam sadanna taňa gapdalynda ýokşuň merýär aýdymyň galdyrýa ýam aýdan aýdym sen ýokary derejede aýdarýaly edýär dutar çalsyň kakyň dutar basysyň sesindäki alyp barýan hengleň onuň şonu özüne şu wagt şähertlenme aýdym sat öwredýän bolan arasyna käýýän şonu ýagdaýlar bolýar da ýöne men Halipam şonu etmeýär da näçe gakarlansyn ya bir bolmayan yerine tetimde hal bilemok ya jukulletçek bolýan oňor manrak ya da şunýaly kakugymda tertirek diýe ya aýdymyň sözüni tertirek aýdýan bolyn şonu gakarlanman ýeňlik bilen maňa durulmuş taýda ştaýny ýym şeýler aýdy bala şunu has gowudur şeýdi barsaň ony ýom gowu sen ýöne nüştan şeýler aýdy tetinde bir bokurdyňda çekirrek alsaň gowuluk mylaýymlyk bilen aýdýatda onuň Halipaň bolup käýýäp dursa öňkü bolşundan hazam aljyrap öňkü aýdýanyň maýdy bilmän oturýandan onuň şo Halipamyň maňa bolýan hereketleri näçe ýalňyşamda da maňa gowuluk bilen gakarlanman düşünýärler ýadyma düşýär ony köşeşýän şo aýdym her bir setirni her bir kakyny basyny şoň giňlik bilen öwredýän Yanıp yarın gün arattır canağılara beni şol yarar. Ay vardı öyle yar Cemal görmeli. Midi gulay paşveri türmeli. Gördüm taçı fikir örmedi canağılara beni şol yarar.
kışkı tünne zaydı. Deryadır asman kuyu şahit. Ah, bir gördüm hemme gıydın taydırı cana galara meni şol gıylar. Yar bir gördüm hemme gıydın taydırı cana galar meni şol yavre. Yavre. Ah, öldürür o yege. Cana kalır meni şol yar öldürür, cana kalara meni şol gıylar. Üýüne barýan Halipamyň molun barаңdan onuň ýa çörek pişirip duranlar, ýa nahar edip dur. Şol edip duran ýerine de onuň urlaşmaly. Kesiz oturanokdy da onuň giden çaga özüm Halipama diýdim. Halipadyn aýdymlar, haçan öwrenýäň diýdim. Hakyýdy men şonu şu iş edip ýörkäme öwrenýänler diýdi. Onuň seredip oturdum, hakykatda da şu içinden özü aydımlarını qaytalap ýören ýerine, öz aydımdan özüm qaytalap ýören ýerimden şu işimiň näet gutarany bilmeýän galýadym diýdi. Onuň galy berse de maňa özüm şu aydymdan owady öz gulaguma gelip durýar diýdi. Şoňmury dutarda aydym geçip, ýa bir aydym öwrenip oturany mena dogry aýtam göremi, işlen döwrüne öwrenenler ony halipalar görenler ýöne öz aydym aýdan soň, şu aydym özü ýerine ýetiren soň bagşa ýakyn kabul eder ýaly edip öwredýärdi şol. Onun şu Nawat Halipaňam aydymlaryny men aydamda her bir aydymyň şu näet beräpdir. Haýsy desandan şol aydymy, şonu gurrun berip şu aydymy ýerine ýetirýärdim bolan dinlejem, ýakyn kabul edýärdi. Ne şu durmuşdy da men öýde de ne çağlamam käwa diýär şu ijesen öýde kan aydym sar geçen wagt diýip oglumam sadanna şoň bilen ilmedama düşünşip ne biri-birimiň aydym sada olum sad çalýan menim aydym aýdýan olum sunuga dogrunan giden ýöne şol öýde men oturup dutar çalyp aydym geçip öwrenemok da onuň şol hakykatdan meni öýde näme öýde nahar pişirilmeli bolýan şonu da öz içimden şu aydymdan me qaytalak geçýän onuň itaty şer bir konsert diýär teleýelime baramda şoň öňýärine tadanarlama ýerek çagyrýana şu taýda aydymdan geçýän Nawat Halipanyň maňa beren maslahaty maňa ýol ýörelge uly mektep boldy şu Halipanyň durmuşdym näme eden bolsa menim şu durmuşda şon qaytalýan. Tapak geçen otogumda da Halipamyň suraty, bir näçe halipalar şu taýda suratlaryny ýerleşdirdik. Sebebi şähertlemedem hemme halipalar suratlaryny görüp tapak geçenlerini şolon hadamyş aydym sada bolan höwüs artyn nipip ýerleşdirdik. Bir näçe gyýlary wa töleme şu wagt aramyzda olaňam maşgalary bilen gatnaşýan, şolaryň öýlerine mihmançylyga barýar, maşgala bolup gatnaşýar. Ne biziň ýokary okuw mektebimiz Maýa Kulewada Türkmen Milli Konserwatoriýamyzda geçen halipalarymyz hakynda ilmidam ýubileyler, dürüjlik akşamlar geçirilip durulýar. Ne şolaň içinde de Nawat Halipanyň ýubiley akşamy geçirilýär. Şonu da onuň Nawat Halipanyň gyýlaryny mihmançylyga çagyrdyk. Türkmen halkynyň milli lideri Gahrman Arkadamyz geçen ähli ustad başladanlara şolaň çeken zähmetini gözüňe tutup ustad halipalara hurmatly atlar dakylly. Şolar bilen birlikde de meniň hem halipam Nawat Nurmuhammedowa Türkmenistanyň halk artisti diýen hurmatly at dakylly. Şo pursatam men üçin hadam bagtly. Nawat Halipanyň maşgalaty üçin onuň gyýlary, ogly üçin hem hat bagtly. Günnüň biri boldy. Şular ýalyk geçen halipalarymyza uly hormat goýan Türkmen halkynyň milli lideri Gahrman Arkadamyz serdarmyza şu pursatda öz bagş ýüremden köp sawatylmaýan Türkmen halkynyň milli lideri Gahrman Arkadamyz serdarmynyň janlary tag ömürler uzak tutýan tutumly işleri elmidama rowaşlyklara wetlensin.